Türkiýede koronawirus pandemiýasynyň ýaýramagyny haýallatmak üçin giýirdilen petiklemeleri wagtynda ýeşil galan türkmen migrantlary Ağır şertlerde yaşayar. İşlerinden gazanç çeşmelerinden mahrum olan adamların arasında çıkkıntızlık hevapı Türkiye'nin İstanbul şeherini, köprülerin aşağını, metciitlerin işini ve özlerine mesken edinen Türkmenistanlı migrantlar var adı. Havarlar gelip kovuşar. Bir tanşymyň görrüň bermegine görä, Türkiýede häzir Türkmenistanlylar karantin we epidemiýa kirelerini tölep bilmän köprüňiň aşagynda ýatyp durýarlar. Onuň maňa aýdyşy ýaly entegem tomus bolany. Gyş gelse näme bolar bu adamlara diýip 6-njy awgustda Adatdyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Türkmenistanyň soňky bir näçe ýylyň dowamyny ökdesadyk kynçylyklaryň ýetileşmegi, Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyny wiza düzgünlüklerini ýeňilleşdirilmegi, dil we medeniýet meňdeşligi ýaly sebäpler ençeme Türkmenistanyň ekden çykdy güne Türkiýe gitmäge iterdi. Ýöne Türk häkimetleriniň pandemiýany haýallatmak üçin ýurt boýunça mart ayyna girden petükleme çäreleri türkmen migrantlarynyň ençemesini iýişsiz we öýsüz goýdy. 6 Augusta adatlık radyosu bilen ananiyim şerdde gurrun dös bolan Türkmen sanlı bir migrant Türkmenlerin Türkiye'deki iş mümkünçülükleri ve koronavirus çeklendirmeleri varada gurrung verdi. Koronavirustan ozolom Türkiye'de iş bilen bağlı yağdaylar övörlük deldi. Adımları iş tapma kıyın hissesini az tölön Mart ayından başlap yaşayıcılara köçe çıkmak resmi taydan qadagın edildi. Şol sanlı dükanlar kafeylar, cimiyyitçilik yerleri, fabrikler yapıldı deyip Zähmet migrant aýtdy. Ol pandemiýanyň öz ýyldaşlaryna ykdysady taýdan agyr zarbur onuň aýtdy. Türkmen sanly migrantlaryň köpüsi esasan Amerikalylar we ýaş gyýlar, afitsant ýa gapgaç ýuwuj bolup işleýärler. Ýa-da tekstil fabriklaryny ýa-da bolmasa tekstil önümleri satylýan dukanlarda işleýärler. Biziň raýatlarymyzyň aglawa bölegi işsiz galdylar diýip türkmen migranty gurrun berdi. Munun netijesini bolorun arasyna jay kreylerini tolep bilmen köçüdig alyn adymlar boldy. Yaşayış şaýlary iýi iş berijiler tarapynyň üpsünüdilen adamlar jayatlyg aldylar. Sonun üçün köp adam köçüdig aldı. Täwäwiler uk häberleriniň Türkiýede hiç şeýli dostu, tanışı ýa-da garyndyşy ýok. Türkmenler ýetäsen 5, 6 hatda 10 adam bolup bir kwartirada ýaşaýarlar. Belki-de hut şunun üçünüme bolor köçüdig alany ýoldaşlaryny, almak üçilenle bolulur, alyp bilen daýldyr. deyip migrant aýtdy. Olar halkara hereket çäklendirmeleri sebäpli ne iýizlerini Türkmenistana dolanyp bilýär, ne de Türkiýede gün görüp bilýär. İstanbuldaky Türkmen elçixanasy bolsa Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerini görä öýdür aýetlerini halyndan habar almaýar. Elçixana gapylaryny öz halkyna ýapdy. Olar kömek etmejek bolsa näme gerek? Beýleki musulman ýurtlaryň elçixanalary öz halkyna Gurban bayramyny alyp paýlapdyr. Bizinkiler klere bolsa yapyar açyp ýerdi pawer çaikdi. Halatda radio Türkýe de çykdy. Gündiz galan türkmen raýyatlarynyň aradalary boýunça Türkmenistanyň Istanbuldaky ilçhanasynyň komentarýasy alyp bilmedi. Köçödäki galan türkmenistanlar agyr şertleriň arasynda öňe tötmäge çalyşýar. Köçödäki galanlar esasan meçgitlerdir. Türk dilini bolary jami diýiler. Yatyp durýarlar. Yöne koronavirus sebäpli meçitlerde köpçülük bolup uwadat etmek gadagyn edilen soň, olar hem ýapyldy bu köp adam meçitleriň eşigine ýatyp turmaly boldy. Men şeýle adamlaryň bir näçesini öz gözlerim bilen gördüm diýip alaatdyk bilen söhbetdeş bolan türkmen migranty öz ýerdeşleriniň ýüzüne ýüz bolan agyr durmuş şertleri barada gurrun berdi. Türkmen migrantlarynyň türkmenistanyň galyny howsarlary we dogun garandaşlary olar barada alada galyar. Olorda karantin bu aylığınç bu yerde adamlar gariplikden kötünyer. Şu boluşunu devam etse bizim yurdumuzda nemeler olur deyip bir Türkmen ustanlı anonim şertte Azatlık Radyosu'nun haberçisi bilen gurrun döşlükte etti. Azatlık bilen Türkiye'den sohbetteş olan Türkmen migrantı gurrunu şeyle devam etti. Men köprüde yatıp duruyan Türkmenleri öz gözüm bilen görmedim. Yönü yani men olor varada Facebook'ta okudum. Tanışlarımdan hem olor varada eşittim neyip olay etti. Türkiye'de koronavirus dürmelörü mart aýyna girizildi. Web ýetklemeleri iki aýdan gowrak wagt dowam etdi. Geçen döwürde dowamyny türkmen sanly migrantlar näde dowam Olary kim kömek etdi? Kim kömek etmedi? Alaatlyk bilen hökbütdeş bolan türkmen migranty petiklemek dowruny we öýdeldäşleriniň esasan pandemiýadan ozal ýygnan maliýe ferişterleri bilen gün görenligini gaýberde türk häkimýetleriniň we halkynyň adamlara yardım edip boluwrunyň başga Güpme türüde ýe gülşigedenniwini gurrun berdi. Türküde arda berilmäe täze adamlaryň öýlärini çürük, gaý, uun, şeker, dud we Makaron ala ağzı karitleri uğradıldı. Şeyli kömektör daşarı yurtlara da Türk rayetlerine de değişli oldu. Orada aynı istek bildiren adamlara avşamlık verdiler deyip Türkmen migran taytti. Türkiye'de birinci yurdan başlayıp karantin yatırıldı. Munun neticesine iyi iş adamlara tehdit edin iyi işlerine katına başlayar. Türkmen migrantlarının esası iyi iş yerleri olan tekstil, fabrikleri, restoranlar, kafeler ve delikanlar tehdit edin açılıyar. Yönü yani ören köp -i iş orunları kemeldildi. Şonu üçünüm durmuş şeni doğulu kadalaşmadı. İşsizlik katı köp deyip sohbet döşümüz aytti. Yönü yani muğa aramazdan Türkmenistanlı migrantların köpüsü iyiyle dolanman Türkiye'de oğuşmağı sayıla avaliyar. Menin öz bilyen adamlarımdan katı az adam yurda Odul berdi Ozol berde işleyen yıllarının dovamını Türkmenistanlı cahay ulu edinin adamlar iyiyle dolanma ıslayar. Ýöne Türkmen sane heniz hiç zat ýetirilmedik adamlar agyr ýagdaýlara garamazdan ýygy dolunmak islemeýär diýip türkmen migranty gurrun berdi.